Şey oturuyor. Bulam yaman çuңur. Assalamu alaikum. Bu kanalım açılıptır ha men o. Yo değerli döndürdüler ay. Bir hepde ya geçtim kayyam şondan beri. Assalamu alaikum vatandaşlar, go'my adalyňyz, janyňyz sagmy. Men yapıp dip bilen şu teressem açılıptır. Açılan olsa diýdim. Gel birazcık efir edeyin. Hem birazcık vatandaşlara go habarlar aýdaýyn. Go'my adalyňyz, janyňyz sagmy adamlar. Go'musyňyz? Ne diýäňiz? Otursaňyzmy? Bugün ay tutulma oldu vatandaşlar, yani yaňja gıdarıp edip ChatGPT'ye soradym. Bu näme işaraty diýip bolyn. Bilim almy taýdana bir gökgüdi hereketi, astronomiski hereket. O ay bilen gün dünýä üçtü birliğine bolýarda. Näme günden gelýän ışıklaň nemesi haraçam azon gatlaryndan gök neme şu ışıklar var, bular tersine ýokaryk asmana ýaýýar diýär. Garaz almy taýdan bir gökgüdi hereketi ýöne dini inançlar taýdan nähilek diýip soradym da bolyn. Dini inançlar taýdan Hytaýyň nemesinde de Merkezi Aziýa İslami nemesinde de erwet habarlaryň, uruşlaryň, gan çaýkalmalaryň bir habarçysy diýip kabul edýärler dini taýdanam. Yani ay tutulmasından soň köplenç uruşuklar bolýar diýär, geneler bolýar diýär, şonýalak. Üç nemede Hristiýanstwda da şonu diýän eken, İslam dininde de we beýleki emede de şonýalak inançlar bar. Gepim tümmekkeri men pikirimçe bolaýmagy mümkin o vatandaşlar. Men pikirimçe bolaýmagy mümkin o şeýle bar. Yani ayağa alınsak bizim halkymyzyň tarapyndan barmyçyk birazcık dikira oturuyor. Bolaýmagy mümkin. Siz näme pikir edýäňiz vatandaşlar? Go'musyňyz? Mene tagam geçecek derejesine yetip otuyor. Bizim diýen ýolumyza odun oklap otuyor hökümetem. Ay mundan soň mene tagam bu hökümetden vatandaşlar merhemet garaşamak. Siz garaşýaňyzmy? Yani şu hökümetden merhemet bolarmy yani? Bolarmy yani? 7 ýyl bäri welayatlar Aşgabatda salman otursa gel şular salalyňlaý, şularyň biziň halkymyzlaý, ya pasportlaryny barlaşyp görs, dawa şu ýasetimiz goýulyňlaý diýip hiçbir merhemet, wyjdan geler öýdýäňizmi? Mene ananmak geljegine. Geler diýäňiz geler diýip ýazyň, gelmez diýäňizem gelmez diýip ýazyň. Yani mene şu hökümetden merhemet, wyjdan, adalet, kanun, insanperwerlik, adamkärçilik ýazatlaryň gelmejekdigine inanýan. Diňe aýagançykdan soň gelip biler diýip bıçaklayan hakykysy. Ol öldürilen oglanlar zatlar var, o temalar var, ondan heride otursun bolýan adamdan gatykany diýişin gajak oturdary. Gatykany adam. Yani bir adamyny öldürmek diýmek, beýguna öldürmek diýmek ýa-da beýguna türmäge basmak diýmek, onuň 200-300 san doğun garnaşyndan pen garşyny almak diýmek. Ki 38 000 sanak türmedäkiler gödöňüne tutsak, heseniňem doğun garnaşlaryny gödöňüne tutsak, meýdana men pikirimçe minimum 150 000 adam çykmaly. Minimum 150 000 adam meýdana çykmaly. Heseniň 38 000 adamynyň eger barşa 30 000 diýdi, şonuň hersiniň 5 sanjak doğun garnaş çykaýanna 150 000 adam çykmaly vatandaşlar. 5 sanjak. Ki hiç kimin 5 sanjak değil, minimum 200 sanak doğun garnaşy var.
Her kimin 200 tane daýysy var, daýdasy, doğan oğlan ağasy, o körökön çıkan garaz bir giden garnaşlaryny hasaplasak, bir adam ýene biýüne türmäge basylsa, men Türkmenistanda 38 000 tane türmedäki adamlaryň minimum 30 000 biýüne ýatanlyklaryny anlaýan. Yani olar ýalak beýdip türmäge salynyp çäre görülmegine gerek bolmadyk adamlar diýip hasaplaýan. Barşoň 8 000 şon ýaly bolsunlar. Men matematika hasabım şun ýalyrak, matematikada hiç haçan ýalňyşmaýar watandaşlar. Siýasat öngörü ýalňyşyp bilýär ýöne, matematika ýalňyşmaýar hiç haçan. Koç burcu. Men Boğa burcu. Boğa burjundan men. Daýy haýsy ýurtda siz daşary ýaly diýär. Men Niderlandda, Hollandiýada, Ýewropada Türkmenistanly Mary welaýet wekil wazir etrafdan mol nefes geňeşliginden owamada ýalkymna salam ýeberýän şu taýdan. Sag bolsunlar. Bizler gollayan iyileştirme doğunumuz käneken Türkmenistan'na 5 welaýatda bir giden bizi gollayan iyileştirmemiz var. Her welaýatdan. Biziň baramara biziň gollawçylarymyz watandaşlar garyp, daýgan, zulma uçuran, ağlap ýören ejelerimiz ýa-da hakyny hukugyny tapylmaýan ýören dostumuz, doğunumuz, ayarlığımız, yani bizim taraftarlarımız. Bizim taraftarlarımızın içinde milyoner, milyarder, haram yiyip, onun hakkını yiyip, kargışını alıp gören yok. Yani hükümette, vazifede, vlasta da bağ olsa bağdır. Onun saplısı, vicdanlısı. Yani eder şu bizim duruşumuz ya durabilecek taraftar değil. Ay halk kalsa, bular güçlü çıksa geçayersi oturan adamlardır yani. Şoňa çenli elinden gelse päs gel berjek, bizim hereketimizde päs gel berjek adamlar otuyor. Ana. Olaram näme? Şoňa görä-de öz jezalaryny çekip oturýarlar. Hökümet olaram kösä otuyor. Hiçsini aýra goýan noktalar watandaşlar. Nesip bolsa men pikirimçe ay tutulmasam gerçekleşten ha. Ay tutulmasam bolly. Ni diňe öňe watandaşlar. Yani men pikirimçe men ananýan çünkü bir näme diýilýär Türkmençe näme söz diýilýär şoňa adet yok. Gelenek görenek diýen ýaly bir hilek bir da uyalara bir ananyp bir daplara näme diýerler şoňa. Mesela şu öňden garap şik geçse ay ana näme bolýar diýilýär. Näme diýilýär şoňa? Şu söz dilim ucunda daray tapamak. Däpdäl ol bir hili. Arım ana edilerdi. Arım. Ay tapdyňyz. Arım diýilýär watandaşlar. Bir arım ýatagan adamlar bolýar da arım bilen hereket edýän adamlar bolýar. Arım diýilýär şoňa. Indi toýuz men şonu ChatGPT'den soradym da şu aýyň tutulmasynyň nimeti arımlarda nähilek diýip bolun. Şu taýda da köp öwrüşükler bolýar diýär şondan soň ýa-da käbir ýokunç keselleriň ýaýramagy ýa zatlar bolýar diýär. ChatGPT bolamy internetten alýar we özü bir giden ýazylan makalalardan, zatlardan analiz edip size öňüňe getirýär adamlar. Toýst şu taýda da aýdýar, İslam dininde de, Hristiyanlarda da, Hitaýyň geçmiş dinlerinde de şular ýalak bir inanç var. Şol aý tutulmasyndan soň köplenç bir öwrüşükler bolýar. Men pikirimçe esasen diktatorlar, zalimler, hasan beter jezalary tizlenýär däre şundan soň.
Ne olan bir astronomiçiski işaret bolup bilermi? Bolup biler men pikirimçe. Aram yani bu sonuçta bolubun biler, bolmanan biler yani. Çatçı tipara arama wara aytsaň diye felaket diye. Şundan soň diye köplönç nimeler bolýar, urşlar, töweşler çykýar diye. Belki Allah'can şu Türkmenistan'daki diktatörün başına yetsin şu ay tutulmasından sonra diktatörün sonuna yetsin de näme. Mena ananyan azda kendine çünkü yani ni может быть tare o Türkmenistan'a kadar çekip çıdarlık taht değil o adamlar. Yani çekip çıdarlık bir vaka değil. Yani insanın bir yere gelmelim kadiyan nay bu zat. İnsanın bir yerden okut koyulmalım kadiyan çünkü hiçbir rejim bakı olmandır da. Yani kâvirler diye de hani şu tayda dinle oturun 240-50 adamın arasında da vardır. Ya şu Türkmen mi ayağa kalacak? Ay şu Türkmen mi ya bu hiç adam bolmaya ha ütgemeye diyenleriniz var da. Size men yekece sonra verecek şunu diyenler yazsın aşağıdan ya da efire gelip gürülecek diýdiňizem alayın. Onu menin şu soruma cevap verin. Haýsy rejim 100 ýyllap, 200 ýyllap, 300 ýyllap şo rejim dowam edip gidip oturay, çortuň biri hökümetiň ýurdun başyna geçipdir dany minni şol. Atadan oğula gidi oturay, näçe 100 ýyl bolup duray diýeniňiz bar. Mana 50 ýyllyk Basat rejimi kılla, 50 Basat rejimi kılla, 50 ýyl ýany bulan kemmesiniň soňy. 40 ýyl, 50 ýyl ýany 100 ýylam däl daja. Haýsy rejim hem ban bir gün görkezin yani haýsy rejim yani adamları gamçylap, gynap, türmelerde öldürüp ýören rejim 100 ýylla pereket eden barmy? Onuň jogap berin. Ba bolsa araňyzda. Aýtjak diýeniňiz bolsa da aljak. Han Mongollar, hani Mongollara şu wagt bar, adam tutulanok şu wagt. Dünýäde sanam ýok daja şoň hiç ýyly Mongollar diýip bir aýty ölümi şular ýalak diýip bir siýasatda adam çykanok daja şoňa. Nura, salamu alaykum. Minki doňam kara. Bu ýaly daja demokratiýa bilinki de gowlaýmasa. Gowum däl eşde. Nura, gördüňmi villalar arzanlaşyny her kim baýlar satyp oturay bu zatlaryny. Gatçalar falçylara gidýärler, aýagallygyna ýurtda näme garaşylýar. Ay, ýykylýawatym diýen bolmaly olar. Taýda ýene bir zat aýdasyn mele, şu taýda ýazýarlar da mene köpüsi, ay sizinki ölüm näme. Bolýa, bir wagt geler, ha wagt geler. Şu wagtda biz ýüzümizi gizläli, ha biz çekinip gürläli, ýöne wagty geler ha. Siz saçan ýalak bolup, şu ýalaky efir açyp biziň şu wagt etýän zatlamy siz edip başlarsyňyz la ýanky negativ ýazýanlar. Wagty geler ol. 100% bilýän men. Ýa-ni Gurbanuly rejiminiň adamı. Olur ýaksyn biz olur. Biz misal üçin olur beýdip jogapsy da goýmaz. Yani bize olur ýalak mümkinçiligim döretmeýäs. Biz näme üçin döretmeýäs? Çünkü biz hani olur tutjak bolup ya bahçak bolup gözläp görmeýäs ki. Onu biz açaçan etdiýäs yani. Gidlenim däli güni açaçan etdiýäs yani. Misal üçin şahsymyzy mertebemize ýetmänjik normalny kritika et. Yani hökümet ýerine bolsa kritika edenden manysy galan. O hökümet ýerine bolsa. Ondan sen gorkmaňa esasam ýok taýda. Çünkü sen näme hökümet bolup misal üçin bir sanak tender etýän bolsaň, onuň eglan edýän bolsaň, onuň açyk prozraşny etýän bolsaň, hemme kişi aýdyn bolsa, parhorluk ýok bolsa, hakykatdan misal üçin iň amatly teklip berene şu tender berýän bolsaň, halkyň puluny uğurlamaýan bolsaň, hasap berip durýan bolsaň, diýse diýip geçdin şondan soň. Kim näme diýende näme onu dinlejek ýok ondan soň. Şu wagt biziň hem diýjegimiz dinlejek bolmaýardy eger biziň aýdýan sözümizden aljysy bolmadyk bolsa. Biziň sözümizden aljysy bar näme üçin? Çünki biziň aýdýanymyz hakykat. Bizde yani uğurluk bamba, korrupsiýa bamba, hawa halkyň hakyny ýyp oturýarlar. Ýöne bu zat aýdylanok. Telewizor açjaň görün, Gurbanulyň ýok bokuy şular ýalak mukaddes
Gurban yok, şu taýsy şolar ýaly mukaddes. Gurban Gulyň suraty mukaddes. Ondan azatlyga çykypdyr o. YouTube'da dinledim bolun. Ay arkadamyzyň diýä öňünde suratynyň öňünde näme tans edipdirlermi? Ola mukaddesmişinmi o suratam eşitdiňmi şonu? Arkada arkadan suratynyň öňünde aeroportyň Türkmenbaşyň aeroportynyň ya Balkanyň mı öze Neftağın mı bilemok aeroportun işgärleri tant edipmiş. O üniversitesi o üniversitesi tant edenlerim şu arkadamyň hacı arkadamyň suraty gatmy koddesmişin onu tant etmek bolanokmuş ardaňa diýýäň diýip işden kopdyr. Eşitdiňmi şonu? Hı? Men eşitdim. Çok. Onun Aydyp geçelim böyle. şeytek. Hı? Öýdem bahalar ama oway ol köpsüniň. Bahalar ýok diýsem gata arzan niýjek bolýanna. Kuşklar gördüňmi Nura ýa-da? Yok, 60 000 dolara 120 kvadrat metr iki etaj villalara gördüm ben onu. Ha, 60 000 dolar, 70 000 dolar ha o. Ayağallığına dağıtlan satyalar teyavi. Teronu bilýärler her türlü şu oğurluk pullun alınan jaýyň elinden çıkýanyny bilýärler çünkü ýa-da hökümet ýykylýar şo. Olun köpsüniň pulu villasy elinden alınýar. Ýa-da satyp elinden çıkarmasa tamamen onun hüzürünü görüp bilmeýärler, bilýärler çünkü halk uje dolly diýişini gajap ýör. Ýurtda bir giden edenetlik bolupdyr. Awa. Men başgadan bir habar aýtjakdym men size. Näme habar aýtjakdym ay? Ha, İstanbullu. O ne milli hukukluğun bir iş yerinin birinin oğlunu malçılladıp ona sen kakan korrupsiyoner deyip näme etajdan oklaptırlar mı? Kronika Türkmenistan'ın habarına göre. Eşitdin mi şonu? Salam gomsuňuz ha. Ona eşitdim. Vay Kronika Türkmenistan'a çıktı. Şu 22 Ağustos mu 21 Ağustos bolanda da kena bolo. Biter bolsam haram dadalara. Karoçum näme diýene kendisine ola bolan. O taýda habara göre şol Türkmenistan'a şu deport olup gidýänler we Türkmenistan'a çykjak bolýanlar bar ha. Şolary 5 manatdan alıp yani 5 manat diýsem 3000-5000 dolardan gidýär. Şonu alıp ödünün kakasy milli hukukluğun ýokary wezipeli iş ýerleriniň biri eken. Şoň üstü bilen çıkarıp çıkma gadagançylyk bolanlar çıkarıp berýän eken. Gara şeýdi pul gazanýar da. Ýaty pul Ya muňa da 3 tane İstanbul'daki migrant aracıga maltdyrlar, gelişiň ýanyna hemem ýörüte bartdyrlar. Oturul tanışaly diýip içýärler, içenden soň küýşana kellesinde de updyrlar. Goýdym, burwam diýe birinji etaj eken olyn oklapdyrlar aşağı. Sen kakan korrupsiyoner. O biz ýalan üstü bilen siz haram ýyp, biz ýalan üstü bilen pul gazanyp bizler közap ýörsiňiz. Biz şoň üçin bizi gadagan edýäňizde, bize deport goýýaňyzda, bize neme goýýaňyzda diýip eklenç tapdyňyz o siz diýip baramyň ýankyň oğluny mırjyny çykartdyrlar ana. Ýen datlar bir ýerine çykmalar. Ýa-o. Süýji men ajajy gägirmez we diýip o gägirdendirler da. Maral gurulýar. Soňam bunu üç oğlanam Türkiýe tutupdyr, Türkmenistana deport etdir. Yani tapypdyr 23-nü da tutupdyr da Türkmenistana beripdir. Türkmenistanyň miýdem şolar tutjak bolup Türkmenistanyň miýdem şolar Türkiýe bilen gepleşip daat edip şolar tapyp beriň zat diýip olarym iki sansa lewatdan birim daşa uzun niye üç oğlan yankyn uranlar. Indi şolar tapyp beriň zat diýip soňam tutup alyp gidipdirler. Görýärmi Türkiýe nädip berýär? Türkiýe berende nädip berýär? Görýäňizmi adamlar? Yani ýam tutup duram, berip duram yani. Vah. Bir şu Türkmenistan hökümetiniň çalşaly bara. Sen bilenem gepleşer inşallah. Sen bilenem gepleşer. Şu Mirawoy suwda bermesem de berdirmesem de şu hökümet bolup da meňe madyma nuru dakmasynlar bara. Mirawoy suwda ýetişmede teredin bara.
Şu taýda da bolmasa, şu baran yerimizde yamannak gezekdi o. Baran yerimizde. Şu Türkiýe şunýalak döwlet dowşulary kananan maňa şu hökümet Erdoğan'ın hökümeti şeýlo, Erdoğan'ın hökümeti beýlo diýip bara. Elimizden gelen ne derse bara. Erdoğan öldürür sannaň diýmiş. Bu beren öldürden adamlar üçin. Öz öldürsün da kösep bolýan var ýöne. Suda beres dedi. Mikrofonu. Şonuň ministrligine oturan İçi işler ministrligi şol Samsundaky idari mahkemeň судьясy bulan kimliklerini atkaz eden. Beýleki farkady bermegine sebäpkär bolanlar kimler? Beýleki aktivistler bermegine sebäp bolan kimler? Siz bilen bu hafa goýun. Ay kardeş setin näme gurla çok gördüm. Selamünaleyküm abi. Selam. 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 Ben ağzınıza soracaktım ya, neredesiniz siz? Karanlık değilken onun için katılmıştım. Ha. Yo men Avrupa'da. Aha, anladım. Tamam, şu an için girmiştim. Teşekkür ederim. Yok, sizin ýanyňyzdam garanlyk däl, ay tutuldy, gün aýyň öňüň ýapdy, şondan garanky düşdi. Bilmeýän şu an anlayın. Gördüňizmi bugün ay tutulmany watandaşlar? Hemme ýerde aýt tuturly ýa-da siz zaman uragam. Yok, Türkmenistanda hemme ýerde görülen bolmaly şu. Bizim yanımızda bulut geliyor alınıp, ay görünmüyor, gözükmüyor. Doğru. Vallahi men ýaňy screenshot'am etdim. Türkiýeden ama görüp durdular. Hani ülkeden bir ekran arkama goýup bilsem. Dubayda ýokmy? Ýene, geredin? Günüň öňüne ay ýere bir hile gyzyl şu berdi da. Çekleşdi yani. Ödem yaman uzak çekti şu birinci safar şunu yalak. Näçe 40-45 minut ýaly sürýär olo gidýänçe. Böyle arayan teşekkürler şunun için Görüp katılmıştım. alayda diýe. Teşekkür kardeş, teşekkür. Başy, sağ olun. Näçeden belli. Ha. Bilmem. Buyurun. Aleykümselam. Ay tutulmasy watandaşlar Gurbanulyň rejiminiň ýykyljagynyň işaratydyr watandaşlar, men size aýdyn ýani. Şolam bir işaret ýani. Gurbanulyň tutuljakdyr diými? Gurbanulyň tutuljakdyr. Şu ýyl netip bolsa. Hawa. Geliňizden uklap başlaýan ýa-da demalaňyzda şeýdi bolýaňyzmy? Duman, salamu aleykum. Aslana teret. Aslan gözün tut kamera, migrasiýadan geçýän ýer tut gözüňi. Ay, yerçek. Korçekker. Hawa. Ýerden efir edipdir talip bolun. Ama men gel. Maňa bir jaň edýär. Maňa bir jaň edýär. Menem ýatyr no wagt. Gecede geç çattım, onun işledim birazcık, işlettim. Dan bilen can geliyor, açtım. Ağam dur, ağam efir açtı talip şu an. Didol Nura işleyen olaymasa dedi işten gelenler yatanlar öldü. Nemetar. Ya o men işledim hemen diye. Dan 5'te yattım havadan bir beytmen yani. Yeralıq yurdala, tarihçiye bizde irden onu dağdan. Ayşe yurda gittin diye Nura'ga da Amerika'ya çıktır adamlar. Boşluk görýärçi da otur. Vatandaşlar teret bir adaydı. Yani Nura'ga Amerika'ya gittin bular aytmayan bu kul otursun. Kim bu? Hey. Dünya yer şarı ullakan vatandaşlar, yer şarı ullakan. Yani dine Türkmenistan'dan ibaret değil dünya. Dünyada hemme devletler gowy ýaşap ýör. Bir siz gowy ýaşaňyz. Onuň hem sebäpkäri başyňyzdaky başistik rejimdir.
avtoritar, totalitar rejim. Onun baş tutany Gurban Uly. Berdimuhammedov bilen Serdar Berdimuhammedov'dur. İkisi günahkar şolun. Onun öňem Indi çolan. var. Inni 3 oldu. Jahana Tabayevna var. Nesip bola Kerim ulanmasam sahna açık uğrar. Dım otursaňyz. 4 yerden gamçylarlar. Ol gelin şoňa getirmäliňle o. Öňem bir hekaýa bar şoňaly. Hatta diýe o köpürde adamdan geçen yerine durup diýe geçenleri gamçylaň diýär. Olun Hani arşikayet edýäm kaýdan okun hani bir halkymyz birazjyk oýunmazmyka hemme dada fail gelip çyda oturay bu halk diýip. Onun sonra diýär bam arşikayet diýär olun ýok diýär gaýtam diýär. Kan köpüldük bilen okmay diýär gamçylaýançylar. Kän oturup bolýar garaşmaly bolýar gamçylaýançylar az. Şoňa getirmäliň temany watandaşlar temany şoňa getirmäliň. Siziň gamçylaýançyňyz köpelýär men size aýdyň. Jahana Tabayevna geler, Kerim Ulu geler. Ol oradan size gowluga garaşmaň men size aýdyň. Ýa-wa. Saat näçe boldy sizde? Saat 5-iň yarım geldi ýanyma. Bellen wagtym 11-de magazynyň ýanyna. Bir wagt şonu alaydym ma deň. Aşka wagtda dinleýärdik şonu. Biram cennet diýip bir aýdym ma deň. Näme diýär takama gelip aýdy bilen akmy diýem. Näme aýtmaly takama gelip. Takama diýip oňa adyny gowa goýdular ay. Takama Serdar diýmeli ha. Takama Gurban Uly. Öň kiçikek bukulup daýramdan kalwasy ýerlerine kalwasan bukup ýitdirler da bizden bukup adyna kalamana diýýärdiler. Şoňalyklarym takama. Näme? Saat mende 8 bolup 9-dan işleýär watandaşlar. Sizde de bilem okbolun Türkmenistan'da näçe saat şu var? 11 mi? 11 oldum kay. 12 mi? Yok 11 olýar. Mende şu 20 konmirda. Bizden bir saat izledämi? Ýa-o. 20 çon da Türkmenistan'da şu var. Mende de 20. Näme sen nuryň tapsymy diýämi? Sen bolay boljakmy mene hiç zady del nuryň. Şunu bir almasana şu saryny İran'da Qur'an ýakyp beren pidiri bar ha. Ýok, aljakladım ýok onu. Gillik edip gurulap hile ýalak. Ýok. Klinde taşakdan. Ýene bir Qur'an ýakyndan alarys. Daýdan Allah on bir nemani görkezdi bolyn. Amerikada bir tane Ukrainç maýşol ýa Orf may kurpol tutup Hudaý ýok, namen Hudaýym dat diýip $100 Benjamin Franklin men Hudaýym diýip. Hala näme boldy? Gyllygyny aktyryp oturan boldy. Ýani Hudaýdan gorkma, alajyk beýdip bolar ýalam. Qur'an ýakyp edip Allah merhametlidir ýani. Merhametinem on ýalak synama gazawyna duçar bolarsyň onuň gyshark edersiň wara galan ömrüňde. Şu meýde Hudaýym tutmady ýer çeken Qur'any ýakyp. Ay, ateistler nämesin? Ateistler şo dünýäde filan nokta. Ýakjak bolsaň Türkmenistanyň baýdagyny ýak, ana ýöne mata bolup galdy. Ýakjak bolsaň Türkmenistanyň baýdagyny ýak. Qur'an bilen nämişim bar ýa? Bar ýakyp. Qur'an bilen nämişim? Getirdi ýere. Bolle terowradar. Özüň tap näme ony? Ýakjakdadyň ay. Qur'an tapypsa ýakjak bolsaň, tapalam. Doğru, solarım näme üçin niye ýakýan diýip aýşy şu ýurtda şu baýdagyň nişanyny hiç tat galmandyr. O 5 vilayatyň kemsidi otyrdy ýa-di, olaňam baýdagy galmandyr. Konstitusiýada galmandyr, kanunam galmandyr, ýöne mataň özi galypdyr diýip aýtdylar. Ol menem ýakaýyn diýdim da şu öýümde durdy bir wagtdan berdiň bollar. Ýak goýar ýani. Hak bererler ýani. Eger ýüregi bar adam, wyzdanly adam hak berer sana. Ýüregi ýok, wyzdany ýok adamlar şeytanyň dertalýan iblisler, ana olar sana düşman bolar.
o temada. Allah bilen seviş açýanlar diýe Gurban bolyň eginleşlerdir diýe. Ýa-o. Gurban bolyň eginleşleri Hudaýa seviş açdylar o disti içinde var ha. Ýa-me misal üçin pul neme bankomatdan pul çekýärler, arkadamyň jan sag bolsun, şoň saýasyn. Pul soýarlar diýen. Maňlaýyna tirip rahat edip. Ya bir mektep gurulan bolsa arkadagyň saýasynda, arkadamyň saýasynda şu mektep guruldy, sag bolsun Allah arkadamyň saýasynda. Bir zat bolýar arkadamyz, Hudaýa etirip goýdular onu var. Tak što Allah emri bilen, Allah'ın kudreti bilen niýe aklar diýem. Yo, onun nasır yer şaryny aýlap durun, günü, aýy, asmanyny saklap durun, Allah'ny ýatdan çykardylar, o zatlar gören oklar. Nämemiş? Iň ateist, ben ateist diýene de sonra hani şu gün nädip dura şo taýdy, aý nädip dur, kim saklaýar ony? O jesimi bir ýerde dur ödem ýere mütkan oklaýar. Diýip sonra hani alyma göwüniň etýän olsa, alymy taýdan düşündirip ber. Gün 2,5 milyard ýyl bäri ýanyp dur, sönen ok, oň ýagy ýerde, oň zaklatlasy ýerde. Sonra werani jogap berilmez, men almanan ýan diýer ödem. Muhammed 9 ýaşynda sagyda 50 girdi diýe. Näme diýen gardaş? Neyse. Assalamualaikum. Temamız dinlerle vatandaşlık temamız Gurban oğlu esas etçiğin. Ve aleykümselam, hoş geldiniz. Arman. Oğul musunuz? Assalamualaikum. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daim. Alel dinil iman, alel nurul islam. Arayın boş diye başvursak emçi gelýän gaýy. Arıyorum. Nurat kaç kandarnaram. Belli. Bana çok tanırakan nivayda. Böyle. Men ýa-da WhatsApp'tan yazdım, Telegram'dan yazdım. Vay başmadı ki dowlatna görem ok gelip durar. Olya, bora azimcan, canın sağlığı. Kim? Nerede? Bana. Geçmiş olsun. O şeyle. Şuraya ama bir de oturdular ya. Küçücük kökalla payla, küçücük paçka kökalla 12 saniye attı. İyi oldu. Bir yumurtla çakta bolmanna is çıkardı, tövüret. Adamlar ne malka diyer beyditim. Hey, men anan yana ýöne, siz bilen mok nähili, şu ýyl bir zat boljagyny men anan ýan şu. Ayam şunu soň Hudaý anan ýana dowrym aýdaýyn. Açtı, enerjiň joşup durmaly. Şehirde kod barlayalar da bir account'tan bir verýän, WhatsApp numberyny ber. Saýbal etdiler ota. Yo mene account'um blokda duran, şoň açyldy bolýan, şoňda begeni otýum dowrym aýtsam bar. Zaten account'un var, aýyň 5-ni 11'de açyldy. Eýlemi ýa? O menki sebäbi aýyň 5-ni 13.00'ly. Aýyň 5-ni 11.00'ly şonda açyldy. Men iýderle mandyrna onda näme üçin men 5-ni bu account'tan efir açmadym kamay. 5-ni bolýan 5 hawa. 5-ni efir açdym men. Beýlekden açdyň diýen ýöne şo 5 aýyň 5-ni 11'de açyldy. Akşam 11'de açyldy, dogry. Yok, günlüğün 11'de. Günlüğün boldum ka. Günlüğün 11'de açyldy. Menkem günlüğün abed 13.00'da açyldy. Ey, arkadan hökümetçiler barmy araňyzda bir içiňizde? Nur gowmy ýagşymy nur. Salam. Arman, hoş geldiňiz. İçiňizde bir gelip düşündürip biljeňiz adyňyz barmy? Ýa-ni men şu şahyr şehifiňem videosyny goýdum ýa 2020 ýylynda. Murat Düşen basylanna şonýalyk görläpdi. Hökümet hiç açan ýalňyşlyk göýbermeýär diýdi. Göýberýän ekenmi hökümet? Arkadan yumurtkolary, sağ we çep yumurtkolary. Göýberýän ekenmi hökümet ýa göýberen o ekenmi? Ha?
Murat Düşenfi türmesi bu toran bolsa goýgörülmeli. Hem ol öýüne barmaly. Hem o gaýtamyň öýüne aw iki tane haramda da ýüzsapatdyň bellenenlere organ işgäri. Murat Düşenfiň öýüne baran iki tane organ işgäri ýüzüňiz bellenenlere habaryňyz bolsun. Ýere geç hasap berersiňiz, eşitdiňizmi? Kim buyruk berenem bolsa siz jogap berersiňiz. Oňa ol buyruk beren jogap bermez, siz berersiňiz. Buyruk berenem berer, ýöne siz ikisi jogap berersiňiz. Çünkü siz ayağınız bilen bardyňyz şolun öýüne dänim şolary ugrajat etdiňiz. Çort iki tane. Mordaňyzdan görünýär şu kamerada. Uje sizin gitjek ýeriňiz ýok ýani. Bize bir daha da diýenmi? Biziň wara Biziň bir sebäpli ya görünүү üçin ya da video çekenүү üçin çağırılan adamlar var, organozada çağırılan adamlar. Şolon aýjan bir zat var, watandaşlar bizden gorkup diýär, birilerini atlaryny tutanoklar diýär. Gulowna pişir diýerler diýär, piş edip. Adyn tutanoklar diýär. Ey ataş ya çary, meret ya oraz ya aslan diýilen oklar diýär, bir ýeriniň ýanyna. Uje şu biziň ýanymyza aýtsa, biz hem şonu ertesi gün efirde aýtjagymyzy bilýärler. Efirde şolun atlaryny tutuljagyny bilýärler. Ey çort, şolar ýalam gorkýaňyz siz şolar ýalam gorkýaňyz adyňyzy gizläp. Ey siz kanun esasyna hereket ediňiz, okmy siz ey galtamanlar. Men näme üçin gorkoýun, haçanda men kanun esasyna hereket edýän bolsam. Näme üçin men bir aktivizm bilen baglanyşykly bir çağırlanyny şol Nura Taliba ýetiräýmesin diýip bir ünleýäňiz özüňizem. Şu gurunlar şu taýdan çykaýta gatyrmaň. Şolun gulawna baraýta gatyrmaň diýip ey saçaklar. Saçaklar. Korkmaýanlygyň götüňeň başga ýol. Ejen Ejen amyn berýän. Maýmyn geday garyp. Götüňeň başga ýurtda korkmaýan bolsaň gelle. Barmajagymy nerden bilýäň sen ey çort. 100 ýyllanam gelmeýän saçak. Sen sıçak seversen. Men sana bir daha diýmem. Beni 100 ýyldan garança berýän, eşeňden kakandan geçip garança berýän. Sen Hudaýyndan geçip garança berýän. Mame sizin garançaňyzdan mame ya. Dünýede 10 saat sözüň ýanky da garança var, ey dost. Eýle 10 saat sözüňden başga sözüňe gurläp bilen oga. Ýobana bir. Sakawlama. Hökümetde söz barmy? Hökümetde söz barmy? Bu toran hökümetde söz barmy? Erkek bolsaň şoňa jogap ber. Dünýede ýekece da garança bar. Olam bara. Garança bar, ey. Bartıraşak otur. Hayvan. Ayırmaýda leýdi boss. Normalny gurlasyn ýok. Hökümetde adalet barmy? Sen adalet bolar ýaly bir gaýrat. Hökümet çykyp gurlasyn, sen kim? Yani özüň kimdiňi aýt, özüňi tanıştyr. Sen kaç gelle? Ýüzüň açdanym tanaly, ondan soň bileli sen kim? Aýdy bilýärmi özüň tanatdyr bilýärmi? Allahu ekber diýip bastır özüm accountynyň adyny da. Allahu ekber. Ey sen wara şeytanu ekber diýip ýazaw sen özüňkä accountyň Allah sözüni aýyraw sen gelişen olo. Şeytanu neydi boss? Şeytanu İblis. Salam alýaňyz. Maýsulum aleykum. Salam. Urfu tigara girme buradan dişler. Mene sürýän bolary. Men nokadyn goýan, ýoňam 40 gezek nokadyn kitabyny ýapdy. Ay şu şeytanım şeyi yapmasın. Men niye da şeytanım ben kitabın içine gelýän. Sen nokadyn şeytanım bilýärmi? Näme gelýän? Şeytanın kârı. Sana buraya değinme şeytanın Allah'ın huzurunda nemçi kovulu bilýärmi? Allah'ın huzurunda nemçi kovulu şeytan bilýärmi? Allah'ın huzurunda nemçi şeytan kovulu, şeytanın çağatı. Men etdi şol. Adama tawrim etdi, menni bir tawrim etjek gel. Men näme din döwletde ýaşaýanmy? Menni din döwletde ýaşaýanmy, din döwletde ýaşaýanmy?
Sen Sana aýtsana sen. gyzyklymy nerede ýaşan? Ya biziň nerede gelýän? Sen gyzyklymy? Sana diýen, sen şu wagt men edip oturýarsyň ha. Men şu şeytanyň çağırsyň. Suw etdim men. Hala wahapmy sen? Tawursadan gaýtalamasana, osnat. Bolýar. Normal. Başlyk arkadaňyz ondan soň näl janla sawmy ýatyp durýarmy? Näli? Aşam Dawlan sen nämişiň var? O derejä adamlar bolýar. Ayaklaryny, barmaklaryny da Bir marhakda urlaşaly. Gök qadarda adamlar hakda urlaşmardyň, gök qadarına. Sen arkada onýal derejeli adamlar hakda gurlama. Sen derejaň ýok, sen garyp. Arkadaň var institutyň ýaşajyk gyýdlar bilen ýatyp durýar diýär, dogrymy şu? Allah'ın bendesinin yanına garip bağlı. Gayrat onyalar hele vurun etmedisin. Allah'ın bendesinin yanına garip bağlı yok. Şulun madarlığa girsin madarlığa. Ha bar versin bu gurwa. Garaşı o. Hele adra garry. Ha? Gerek koysa sorulana met durýar. Hemen gurulama. Sen dur indi sen arkada golleýänmi dost? Men ejem gurulýan sen. Görýän arkadaşlar nälik bir tertip adam. Arkadaşlarım nälik bir tertip adamdan görýän adamlar. Derediň näl şeytan adamlar. Ya bol ýygrym saat söýdüm wa ýene görýäňiz mädemler, bilýäňiz mädemler, adamlar öňe serediň, adamlar müňe serediň başga. Allah'dan şunyalık gurlap. Dilim sen Sen kıvamı hani sen yüzün. Mena yüzün mü azato? Han sen yüzün. Mesela kuntu dalo hemme kişi yüzüm orkut görür yani. Han görüyün hani. Mesela kuntu dal hemme kişi. Allah can bizim başımıza çağamın başına eşlik başına Moskva'da, Rusya'da bir yerde kenin tane ecen fikrim olsun onu. Eştiyanma Nuru. Nuru eştiyanma. Oh çıkarayın da şu. Bak eşekler. Bare şeytanın çağatı şeytanlar bilen bolu versene sen. Haydi ver de. Men senligem de ýa başgalygam bu ýoluň soňu näme bolarka? Ayaklanma, ayak almak ve ondan soň güzel hemmede. Onun nerede tutulunok? Görüyorum. Yol näme onun? Yol näme? Yolu da severiyas nesip bolsa basım. Şoňa şu wagt halka her safar efir açamda aýdýan Türkmenistan'a dolanýar. Dostum, sana şeýle diýip bilýän ha. Daty berýän eýletýäs, beýletýäs diýen ha. Ýöne şu siziň ýakynlygyňyz bar, aktivistler kim şol ikisi? Alşer bilen Abdullahmy? Olardan hiç il habaram alyp bileňiz ok. Ýöne nişolar çykarjak bolsak aýak almalylar dostum, şoň üçin görüşmeliler. Ýene bir kısana adam ýitirmeliler, onuň üçin dogrymy? Ay ýitaýlyň o taga bitiren ok rejim ay biziňkiler ýitsa görýän ha. O madarlykdaky hökümet sebäpli bir giden ülkeden ýaş oglan gyzlamyz görüňiz o ha. Yaman. İtak ölmellem sen. İtak ölmellem. Olar görüňiz o ha. Onu olaram aktivist bolan soň öldümi kanton. Hemmeti. Yo men düşünýän sana men sana hiç garşylygam ýok. Hiç hökümetin günäti sebäpli iqtisadi problemler oňurup bilmänligi sebäpli halk daşar ýurda çykyp iş eklenç diýip aýrasyp çary bolup maşgalasy daga madarlyga girmedilermi? Olar giren şu ýaş ölüp gidenden köpsiniň sosial strahowkalary ýok, kyn şertlerde işlemäge mejbur bolurlar. İşleýän materialar, lükslerim ýok. Siziň haýsyňyzyň bardyr. Bu şeýle kellen agyrdan diýen prosto özüne sorak ber, özüň nerdesin dogan? Yo, ben hayran galýan o. Erkek dogan nerdesin? Bir şu Türkmenistanyň halkynyň var. Kellen agyrdan uragy bir gün. Nerdesin zero dogan burada? Näme iş berseler işlemäge borçly ýagdaýda getýär. Nirde bolayyn başga? Sen ata watanyna dogry dämi? Ata watanyna sen göreňokmy? Häzir men açyp görkezsem bolýan zatlar efir blog ýa, özüm blog bolýan. Daşawda küntüçülük edip adamlar depip ogydyň agzy burnu garagan, neçe çağa ölüp zorlanyp betir. Bir giden problema, onuň ol aktivist bolup ýiteniň ogmy şonýalak bolup biriniň elinden öleniň ogmy. Ya da görüşüp mertler çölenin ogmy. Ondan mert bolanyň gowdam erkekliňi boýnuňa alla sen.
Ata vatanına değerlendirmek Men çinsin mağır saraya men sana hiç zat diyem o. Yani men sonra verdim. men sen daşından erkek bolup şunyal gurrun edýäniňe canım ýani ayal bolup sen erkek bolup şeýdip erkek bolup bilmeýäniňe canım ýani men sen. Yani gorkok gurrun edýän diýär o. Hakly var dostum, gorkok gurrun edýäňiz hem däre. Действительно gorkok gurrun edýäňiz bar ha. Ne şol bolan. Problemaň aýdyp köşke gidip bilmesen, problemaň aýdyp yüzleni bilmesen, ol sen kim dogry, on kim dogry diýmek erkeklikmi? Bilýän sen, prosto video oýduranoklar o. Çıkanok be, ejeti video çekip görlay valla. Näme yalan sözleýän ay. Ejeti video çekip gör ağla. Pan çektin ne ejeti çıkan olsa näme üçin goýduranoklar o? Näme jenayat mı o? Türmeden çıkan adam. Men çıktım diýse bolýandyraýyn olmanna. Bilem. Sen ejesin nomerini bilen olsan adderine can etik koray. Yalan sözlemesene, borla bar yöresene sen kim düşünükliler. Aýtjana, muňa şeýdip şunýarlara. Demek için bilýän zadyny alacak bolmaň wara. Bulawlan çıkan ogum, bulawlanyň türmesi tek sorow dinan soň goýurmalylar, 3 ay ber saklap otyrlar. Hiç şeýle habaram ýok, ejetinem duşuranoklar maňa yalan sözleme haramzada. Dönüp halk düşmany. Dönüň oşala şun ýaly adamlarlar. Onnoň ýarym sagatyň gydyryp ol beýle diýeniňe degene galyp bar ýöre. Emde ýatdym ben entek emjekden aýrylmadyk ol. Leji bo serona biz bir dada düşünne, halkyň içinde aňy düşünjeti pes adamlar bar ýanky Olary da jogap bermeli. Nura, meselem seret naharagdyňdan ýan dogry dämi? Simbol erkek. O neil aňy düşünjesi ýernedel. Biz çağa meselem ýaş 30-a ýetenok ýaşymyz kellämiz işleýär hemme zada aňym düşünjämiz ýetýärdi. Onky näçe efire gelmän aňy ýetýär. Yetmen o yetmeyen bar o hinidem görme ho olur diýip özler ha. Ýetir kun ýene şo neme daray näme diýilýär. Gidip barýan bir ýola gidip barýan öňde de garakçylar bar. Menem şuýda dur ýanyna geçip barýan diýen, öňde garakçy garaşyp duraw diýen bolyn. Kaptalyndan geçip bir dinlejek bolýar onu aňarsyna kaýdýa. Dinleme ho bular diýe bular kelläň ütkötýär diýe. Dost, şu gidip barýan ýolunda ana öňde garakçy bar, häzir siz barýaňyz onu kalýarlar, sizi türmäge basýarlar, sizi urýarlar, sizi ýençýärler diýip men şu taýdan maslahat berýän. Dost, şu barýan ýurdun diýen, şu barýan ýurdun bu yurtlar şu taý, şonu düzeltmeli barjak bolsak. Daway bileleşip garaşay bir bileleşip göräli baralýan. Ýok, bular görme diýe. Görme bular diýe, bular kelläň ütgetýär diýe. Barıň onda gawar bolňan ha garakçy. Türkmenistana barýaňyz garakçylaryň elinden barýaňyz. Barıň onda. Alla özüne ata watanna däl bilip otýar men o. 1% yalançylar ýok. Yüzlerim yok, atlarım yok. İna mertler var. Sen erkek gurrun eden oğa. İna hakiki mert oğlan. İna gurrun mert oğlanın yüzleri vardır. Namartlan yüzü olmaz hiç haçan. Namartlar yatlanmayaram. Men size aýdaýyn. Başına gelsin sen bir sebep bere turma adam girmeyen olsa belanı versin Allah. Bir sebep verme, turmaya hiç kim girmez. Valla. Bir sebep bere girmezmiş. Näme üçin çıkmaly? Wagtynda çıkan onu. He? Oňa da jogap berani. Näme üçin iýun aýynyň 12-sine çıkmaly adam? Henidem çıkan ok. Onu näme onda? Gülelik elneçe hoş geldin. Gowmusyňyz, janyňyz sagmy. Vatandaşlar meni anan ýana ne tip bolsa aýagalar o var halk. Assalamu alaikum am gowmya dalan. Aleyküm selam we rahmetullahi. Gowmy halklar olma. Ay şükür Hudaýa, şükür. Özüňiz näle? Arman. Oňa adamda. Murat Düşemow, Alişer Sahatov, Abdullah Orusov. Şulaň üçetem biýgüne. Şulaň üçetem. Beýleki adalet yok, конечно, adalet yok. Şoň üçin bir diýet adalaty birine dikeltmeli bolýar. Men şu taýda 5 adama sonra da ertirkün siz başyňyza düşdi bir bela. Türkmenistana bardyňyz bolýar, sesiňiz çykarmadyňyz.
koşulmadyňyz, bizi gollamadyňyz, bardyňyz, bir belada uçuradyňyz. Ay bir haramda prokurora gawat geldiňiz, ýa-da bir awro sülçä gawat geldiňiz, ýani sizi talajak, ijek bolýar. Ay her 10 günden çağırıp neriň oýnap, her 3 günden 5 günden çağırıp ýa ýerge urup, ýenjip, azdyrlyp sizi şeýdip dur. Ama näme etjekdiňiz ondan soň? Aýdyn, adalat ýok. Bakmam şu taýda demal taňam pullu bolýar. Näme etjeksiniz hani bolýa goşulmadyňyz bize, tag etdiňiz. Asoň? Onsoň näme? Aýaga da galmadyňyz. Onsoň bolly şo. Ya gelsen näme? Ya gelsen näme bolýa? Gerek bolsa görüşiň o, men üçin görüşýän ýaly ýok, maňa gerek ýalydyň o. Gerek bolsa galyň o, gerekkämi ýatyň o gömülüňde bar ha. On biz sizi zorlap ettirjek bol, on ýala wapşa güýjümiz hem ýetmeýär sizi zorlap. On ýalada biziň güýjümiz hem ýetmeýär. Gidim. Al men birazjyk uğraňany men çağılar bol birazjyk hop malades. Ana. Bol. Ahud asmanny men ha tingal uçan. Arkada. Ölseňiz öläýin. Görülmeseňiz gözüňiz çykdyn bar. Atagaray. Talip Annay fenidem hingelli uçya. Atagaray. Allah can soňuňuz ýakyn. Allah can soňuňuza ýetsin. Allah can şu halk siziň soňuňuza ýetsin. Özüm diň halkyň elinden bolsun. Başga döwletleriň ýa ýeneleriň däl. Diňe şu türkmen halkynyň elinden jezaňyzy çekin inşallah bir gün. İnşallah. Şu türkmen halky ýetsin özüm. İnşallah. Atagaray. Assalamu alaykum. Bundan beýlekdi. Halkymyzyň hasabyny. Bayda Wa aleyhisselam. Bu musun? Arm. Var o. Bir mi şöyle geç giydim. Bro, arkana seyret kulağımını gel ya. Aydı verin dinleyas. Evet. Ya duat semalam ini. Arkana seyret kulağımını gel ya. Kurban olum ya men gattal mahran ana polisiýada getip göremiň. Nemme ýurtda neme? Gün tutulýan eken berde tutulýan. Pura toratdylar. Bar o. Meni gallanjan karol gorýara. Görül wakaly Türkmenistanyň karol güýçdüm ya, gallanjan karol güýçdüm göre. Gyýgar sana vay daşsyň ýalar. Görmüş gyýgar ýara vay daşsyň ýalar diýip. Käwat bar anan marsyň o şeýle bir strese girýänna, şeýle bir gahar melýär, şeýle bir strese girýänna. Şu wagt birden bir aýlanyp görnär gahardan bolýan. Birden bir şu taýda öňümden çykmadymy kar edýänler. Şu haramlady hökümet bollap görünýän. Eşeň wara dişik etjek diýänler şu. Gelip şu öňümden bir çykmadymy kar bir atak edip saldyryp maňa diýänler. Käwat şeý diýem gedýän o eşeň bar gaharma çykaryn şondan do. Ruwan ullan çykarmasamam diýip bara. Bir ýalla kılan biriniň zadynyň öňe şatlyk ýaly esasanam tanalýan o pählewan bir gawno bardy. Pählewan İstanbulda kak. Oma ona somsa çuwa ejesin somsa satan. Bir gawadyma gelip şu taýlarda gawat gelse da diýende elime deşik edeýin şonu ýa. Taýyt ödýän almış. Somsa çakyara döwrana diýämi? Yok la somsa çuwara. Somsa çiýetdim ya. Yitirdiler meni bilemok bamy gelýän. Özöge diýämi? Kişigi ödýän. Mardan bartanak maryň yüz garasy, şapagyň yüz garasy. Şapakda erkegem ýok ene şo bir tan Şapakda bada bir
Padro Hadi vara. Erkegem yok ken o mena şapaga vara. Bolyalay bolay gatam nemetmeyin. Bir tane çumonu öz araňyzda getip görün. Çumo vara agdan yumdurulmadın da özüňizde mek kösen gördüňiz. Wagt onuň kin men aýdýan men yerime biri daşa ýurtdan şeýitmelle men Türkmenistanyna marda bolmalylar diýen. Ejeň tapyp dowrak gaýdardım dowunyň kin men ýürüt etdim şunam diýerdim mara. Dowunyň kin şuň üçin etdim o. Men kösenip görün bulam. Ay başka bir problem anam goýurdum üstüne. Ay şunlar jay alyp bilmän ýördüm hekimlikde de nerýüm doňka geldim dänim şonu gördüm dänim şondan çykardym barga harym diýäjek. Ýa-many kynmy. Mena götümüş gör adalatyň ýoklugyna bolýum bulam öňümden çykdy kakras munam gördüm de barga harym şondan çykardym edäjek. Dowam. Ýoý, bolýalay ben käbirler şu özlerini foýdaklaşyp, wyňyşyp, asyşyp berler däme gakarym melýalay. Olar ýaly iki tarapyň deňlän bolsaň dowunyň ken peýdan bir degsen aýyň bolman. Peýdan bir degsen türkmen halkyna bir tane çotkaň bir kısansany alyp ketseň ýanyň bilen. Iň bolman. Käna olara mara olara hiç kim istat etmedi şo neçenli. Şoň üçin hem olar arkaýyn Paralardan sikmedi. Deret ben bir dada etsa oğlanlar ki men şu açın paylaşma diýensoň paylaşýyn ben otýarym wara. Aralarda efirlemede gelen Türkmenistandan giren käwr illeşmedi var ýadyňyza düşýän bolsa. Şolary ýama çağırıp adar berşip bu ejeňskeniň haramlaryna yekece adama madar beren o. Yekece adama madar beren o. Onsoň sen nädip adalatly boljak o? Nädip kanun bilen boljak o? Bular sen elindäki wezifäni öz bähbidin ulan otýarlar. Gelip ustayda öz derdini ardyň aýdanlara çağırıp köse götürüp pitoklar. Ha? Hökümetinkini götürüp biziň ejemizde wazifamyzda söw oturan çotkolary da wara. Hiç da degen oklar. Onsoň biz günäkar oşoňa. Biz halk günäkar biz şu çotkolary biz görkezmeli adalaty. Şol wara beýlik organ işgärleri de duýduruş şol. Siziň en başyňyza gelip bilýär, şuň başyna gelen diýip duýduruş şol. Näme o ýekece erkegimiz götürdüm onu ýurdun içinde wara. O şahatlyk diýsen şahatlyk. Gezip bir da şo erkek götürdüm Ha? Deyip bilen o özüň içiňizdäki marda erkek götürdüm Bir kısan çotkolary bir nujeli bir hökümet görür ýala gedip bolan o. Edeň zok wara, edeň zok. Soňam görleýäňiz agam men ülmene de taýyn 50 gram içýärler efire gelýär. Agam men ülmene de taýyn gahar mele onuň agam geröňe düşdi diýär soňundan amala. O men ýalyň jan ýanyň biri Türkmenistan wakaýjana men bolmaly elimle şu efirler açan. Başka biri bolmaly. Ejeň men Türkmenistanda bolmalym mara. Yüzüm açman, şu zatlara goşulman ýören men bolmalym şu taýda. Dowunyň sen yok gardymy men Ustayda bir ýerde ýurda ýöresene ilk adam akyl berip adam adaňyzmy diýe ýurtdan zaýbal bolup geldik näme ýurda ýörep düzü ýurtmy barar ýaly. Gitmedi etmedin. 7-8 ýaşyndaky çağaň gidesi gelene ula adam ýerden gysyn. Togo. Arastaca günäsiz oglan inaşy. Mena gönümül şonu etçe oglanyň biri bar bolýany nerýümden da. Bu arastaca oglan şu. Hiç kime urşmadygam barmagyna matyrmadyk şey dip ina türmede otýur watandaşlar. Muňa näme diýmeli? Muňa näme diýmeli? Beýlik Alşerlen Abdulla da şon ýaly. Fark adam şon ýaly. O hekimlerin olong bulong edýän paraholuklyň organyň üstüne açdy. Näme erbet etdim o? Kanuny hyzmat etdi gaýtam. Kanuny hyzmat etdi. Kanundan çykmaň çyksaňyz men sizi aýdaryn idi ekrandan. Erbet etdimi? Bir näme erbet etdikmi? Ýok. Aýony bular näme diýerler? Türme wasýalaryny ha. Türmesi dolandan soň böýüren oklar. Sizem seredi otyrsyňyz. Hasan o paça geljek mal ýalak bolup bara. Hasan maňa nowat geler käre men türmäge giderkäm ýa-da men ölerkäm diýip garaşy oturan ýaly. Garaşy otyrsyňyz bara. Görüp dursyňyz bir-birden öňden şeýdip salyp dur türme, salyp dur urup ýenjip durdyň. Bolýala ejeň men janym men ýa şuny ýazatlary bara. Agda urýan öz janym men ýa. Hiç il hereket görkedeň zokda bara gaharym belýär şoňa dolar.
Yok lay koysan ay dekkeden dokkeder diptirler diye. Geziver dekkeder awa dek görül vakalan dokkeder. Dokkeden kan dekkeden niýemi? Awa dekkedani. Senem bir günler Bir gägirdirler gowdaýan soň ýadyňdan çykmaz. awa. Gülşemal gyzymyz dekkez gördan ha. Yaşatmadılar aşony. Yaşatmadılar aşo jyýymdy. Ya Süleymany yaşatmadılar. Ya ondan soň köýlerlen adamlar ana kak etrawyna zatdy. Öne hemme kişi polisiýa diýilen edara baran adam ölmelerler. Ha, polisiýa edara baran adamyň ölü çykma ihtimallygy bar, diri gaýtma ihtimallygy bar, türme etme ihtimallygy bar. Bolly şu polisiýa bardymyz, naçit şo ya ölübemler ya türme etmesi. Ýöne şo ikisi aňaryk ýakyn naçen bärik gaýdandan. Şolaň aňarykdan ýakyn ýani. Aňarda ýakynna bir şoňa baran soň. Ýa-da pul gidýär bir giden. Paýly gidýär oň esasynda da nerwisi gidýär. Komum 40 ýaşanyk, 50 ýaşanyk paraly şolum ölüp gidýär. Ana. Näme soraýan Şahir? Bire invalid oglanma diýe şu Şahir bara. Şoňa näme boldy diýe kim invalid oglanay? Tanam okmena. Rasima diye ne molluqa hol invalid bada diye Rasima diye. Türkmenistan hökümeti siz Murat Düşenfi Alişeri Abdullah'nın nirdeğini aytman dowam ediverin. Men sizin nerginizi çokçalar ýöründe ulukman. Şolanyň nirdeğini aytman siz. Näme bolany aytman kanun esasynda hereket etmäň, men sizi puşman edýän, puşman bolýan şaňy ederim. Selamun aleyküm, rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeş selam. Allah'a şükürler. Aleyküm selam. Hoş geldin abi. Otur. Gelip yankı karamzada senniye şovur sedim. Zato men güdüm ma. Utonom ok aycan sözüm dönem, edýän işim dönem. Siz utononuňyz üçin ýüzüňiz gizleýäňiz bolmaly. Edýän işiňizden, ýazýan zadyňyzdan ýa-da etirkün hasap berer, ýüzüňiz gizleýäňiz bolmaly. Ha o dogry gorkma hakyňyz bar. Siz çünki etirkün hasap berjeňizi özüňizden bilýäňiz. Özüňizden bilýäňiz. Şoň üçin siziň ýüzüňiz ýokda. Gelip arkada bollan bolýaňyz, arkadan çep we saw ýumurtgalar. O arkadan çep we saw ýumurtgalar diýänmi? Alişer Gurban nasos diýýär size. Nasos kaça edýän nasoslar. Diňe ýel berýän, arkadaga ýel berýän nasosçular. Nasosçularım ölýär aşakda ölýär ýanyp. Ýani kul bolýansyz baraly nesip bolsa. Kul bolar bular haramlar. Jogap berer. Entek. Şu ara Garaş gelip. Yalla kıla ya. Garaş gelip onqy. Bular Hudaýmyka? Ay onu farkat tutulany 3 ýylyňam diýdiler maňa. Garaş indi kerek senkini urdy. Şo adam diýdiler maňa. Bir ýyl menden maňa da diýdiler o giräýemde. Ikilenji ýyly. Biz bu ýola ölümden gorksak, biz bu ýola çykmaýadyk. Seni tak tanamadım. Şu ýanyndaky güjükleň ýüzüni açdyrdy, güjükler ýüzüni açaýda sen önelgesiz galardyň, hemme ýerin gopararlar, dişlep ýumurtgalaň bilen. Açdyrma gaýtam ýüzüni. Güjük bolsa gowdur bilýän, itde pa diýe. Arkadan çep we saw ýumurtgalary. Men size bir zat aýdaýyn. Dymmaly gedek sizinki. Siz şuna çenni halky dymdyryp gezdiňiz. Ni dymmaly gedek sizinki. Düştü arkadan çep we saw ýumurtgalary.
Gidaýjan. Näçe keyip berýärmdimiňiz aşakdan o dumup oturýaňyza, traýdy oturýaňyza, wah diýip. Awa vay diýip maňadan taly ýekimizden söýýärmişler, organ iş ýerler, näl keyip berýärmi? Dälre oýnaýar, şaýdan oturun ýerimizden birimiz Ýewropadan, birimiz Amerikadan dälre diýýär, istena kelläňi durdurýar. Keyip berýärmi? Ejen dälre bölüm. Gije ýatyryňyzda basyrgynyp turuňdy. Ya balaňyza tiň ýatyn ýerine. Allah jan düşmüzdiňe arwah bolsun wara. Bizim bar ýanlygymyz halkyň aýagalanyny görüp gelin inşallah. Düşmüz dediňe şonu. Howlukma sen kan 5 gün nipdir 5 gün garaşýan 5 günden soň efir açýan eger gelmeseň ýüzüňe siyaryn göni tükürmeden emmeter. Kurbana sos, ölüye kurbana sos. Nasos, kurbana sos. Meneme däl ol üçin menden emmeter däl ol. Kämençil bara erkek diýip bara nemede ýenne bak. Öyle ýaly ýurdu taşlap. Kançytalar. O ýurdu taşlap kaçan niýe bu musor ýurdu taşlamasaň hay bolýar da direkli ýurtmy? Adgaly gaýraty. Edil agzyň aýagym tokaryn garaşyn tek 38 razmer girer bolyn. Öňüme qakyp durar. Şu ýolda ölüp gitsegem armanymyz ýok, ölüp gitsegem sidem alyp gidip ýöne kiretmäň ýanymyz bilen ýeke gidip öýdüp ýanymyz bilen her ýerimiz 10 ýaşdan ýygyň tanyň alyp gitsek. Nura öleý temem şu neme daşdan gislaň düşüne ýerbem ýattyrmaryn garaşyň tek. Ölümden soňra düşüne geler durarmy ýa? Hawa. Ýüzüm görelýär. Görmemeň ýüzüm, näme ýüzüm gör baňa açakmy? Ey, siziň wara gorkuýňyz ne ýa billaňyz, satyp oturýarsyňyz ara nämeňizde gurlaýaňyz o. Hakyky satyp oturýarymdan. Görkezýärler ha. Nur eşdebilýärmi şu zatlar. Basseýnde zatlar o kaýyldan konkretno, men görüp oturna o basseýnde zatlar nämäni? O konkretno ödem keyip ederlik. O ödem mara o birnan gördüm bolyn. Hawa. Üçin näde at diýen gurrun berýär o, ýörüýte. Yani o liçkalarına şopulun yerden almalı aydın deyip bolyn jogap udary diýerler mara haramlar ýa-da komentarýamy. Kameranı açayın, çilim çekip oğlum. Birazcık teklidene oğlum. Taraftan. Hoppa. Arkadan demeleri. Arlansınlar. Gözüňle getirsinler men ýüzüme. Görmänçik geçsinler ýüzüme. Bol. Nuru kaçan çözýän düşündüm ýa-da efirde. Mergen kaçan teni organ işgäri alyp gidip ol padwaladyk dep ýara. Şonno. Sen haça depilýänçäň şoňa garaşýan men şu. Sen ýalaklaň bir depilip zat edip. Allah jana biziň ýaranlarymyz aýtjaklar, biziň hem tarapdarlarymyz oturýarsyňyz organda onnomunda da gaýrat ediň şular ýala komentary ýazanlar ýörüýte tapyp ýörüýte kösäň sen o. Ýörüýte tapyň şolar bara, ýörüýte de kösäň bara. Şu ýurtdyňa gurban gullany bara dälini bilsin de arkadan ýumurtgalaryny bilsin de şonu bara. Ýa ýarany mergen ip ýa ştaýda biri. Alyň tapyň sana şunu ýala haram zadalarda bara ejeň ýörüýte kösäň sen bir türkmensana barsa çykmady ýala gedin. Awo. Bir goýjy kösäň sen bolonda bara şu arkadan ýumurtgalaryny bile kösensin de bara şu arkada diýse edip durmazsın da bara. Ýüregim bolan ýaraýyn şoň adan eşdem diýip. Şo ýagdaýa getiriň sana o. Sizem işiňiz bileňiz o var, size de öwretmeli bara. Şu aşakdan bir de erwet datlar ýazýanlary, ýankal gurlaýanlar tapaýyň o, gaýrat ediň o. Ejen kösäň sana şolar o. Bir de ýurtda deňlik bolmany isleýär. Olaram deňlik bolmany isleýänok. Alyň kösäň de on ýaly bolsa. Yeke tutup kösäň, yeke. Aç haram zadalar var, organınqlar, trapkalar, aç.
Kimi sokup bolarka, kimi allap bolarka dip material berseňiz çeýnep bilen oklary ýuwdup bir döwür bir abahaýasyň işgärleri bir material allar. Barıp $30,000, $50,000 soraýam şunlar o. 20 mereýinliýse deden akdy 30 berdi. Iň soňunda eýetiniň gahar gelip men 50 berer niýe saňa bermer men özüm ýaparyn diýip şey diýerim. Şo derejede aç bular. Gallanjan Karolnyň saýasynda Asuda asmanyň aşagyna iňeli uçup ýatyr. O Asuda asman diňe arkada da ýoken diýmek. Berde de bar eken Asuda asman. Zato taýda adama hormat ba. Arkadan gurban asoslary siz edip bilýäňizmi şunu? Ýok, siz öýüňizi satýaňyz. Siz uje gämi tuwalyp başlady barynjy krysalar gatça diýär. Şonu ýaly krysalary ýam haram ekleşden gazanan villalaryny, jaýlaryny satışdyryp gaçmaň aladasynda ýurtdan. Baylar, men size aýdýan. Habaryňyz bolsun, ýydyňyzdan ýeter, nira gitdiňiz, şoňa ýydyň wara. Halkyň hakyny alar ýydyna. Gazna da goýor. Halkyň hakydyr ol. Belaňam okudur. O halkyň hakyny ýaňyzmy, значит, siz belaň okunamaýýaňyz. Ediberiň. Oturunca villajyklaňyza, oturunca nemeleňiz bardyr. Mangalcı edýänsiňiz. O küntü çağırýansyňyz, o taýyk. Ikinji, üçüncü ay söýgülüňiz getirýänsiňiz, ýolda tanışan gyýdyňyz getirýänsiňiz. Bu dünýäň ahirete madyr ýatdan çykarmaň. O taýda da hasap berersiňiz. Madyňa burlaga diýip ýaýlar, men bilen götün açýarmykam? Alýanja pullaryny aýdýanmykam? Leýdi bos, nemede? 12'den uryan bolyn şey diýerler. Gün sen okuýar. Ýüregiň damaryndan marýanman alla. Günçýän bolyn ýa saňa şonu diýerler. Bolmasa gelmeýärler abi. Ölseňiz hem pul alýaňyz, bir gaýratlar maňa şu taýda bir-birden adyňy tutturmaň. Men bir kedek şeýdi berseňiz da men iki adyňy tutup berýän. Siz o habara meştensiňiz diýip çaklaýan şol milli howpsuzlygyň bir ýokary wedipeliniň oğluny İstanbulda urupdurlar watandaşlar. Kakan korrupsioner, kakan owry, halkyň hakyny ýa. Üstesine de Türkmenistandan şo deport bolanlar çykarmak, daşurtdan deport bolanlar barda atba şolaryň öňüni açmak, baranda deport bolmady ýal etmek. Şolar ýazatlar edip beren üçin pul alýan eken. Onam 3 tane migrant İstanbullu demedýärler. Bir çüýşüp ara galyp gelek oturmana waraly şoň ýanyna diýip gürleşelýän ot baryp o taýda da içip bolandan soň çüýşän kellesinde döpdürlerde urupdurlar ýankyny. Reanimasiýada ýatypdyr näçe gün. Soňam birinji etaždan oklapdyrlar onu. 10-njy etaždan oklamalaken haram. Milli howpsuzlyk näme boldy? Tüýji ýydyňyz näme boldy? Çykdymy oğluňyzdan çykdymy? Ediberiň. Halkyň gargaçy çykar diýip men ýöner aýdamok. O 100% bilýänler netijesinde näme? Şunu ýaly bolup gutarýar köplenç. Ya maşgalaňyz daga ya oğluňyz şunu ýaly bolýar, ya gyýdyňyz jelep bolup gutarýar, iň soňunda tema kino şeýdi gutarýar bara. Ýiberiň halkyň gargynjyna alyveriň bara. Hudaýsyzlar bir topar. Şeytana, iblise gulluk edýänler. Takdim bolluňyz o mene dogry maçsam bara. Şu ýyl bara nifip bolsa bolýar o. Ayam tutuluk akrasy bara. Ni. Ay tutulundan soň köp nimeler bolýar diýär. Armedýan bolsaňyz gidip bara arımçılardan, yorumçulardan sorak göräýin, ay tutulmaň näme işaraty bar diýip. Men ChatGPT'ye soradym bolýna köplençe urş erwet nemeler bolýar diýär. Ay Allah ýazýandyr da. Diktatorlaryň başyna ýatsyn Allahjan, bolsa da şolaň başyna gelsin Allahjan, şolaň başyna ýetsin.
Diktatörler yıkılsın. Nirde diktatör var olsa, ni Toko Türkmenistan, Demirgazı Karayan kam yıkılsın Allah can. Başka nirde var olsa yıkılsın. Putin'e yıkılsın, Erdoğan'a yıkılsın Allah can. Hemmeti yıkılsın. Allah can. Şolun başına etsin. Şu 2025 yıl, 26 yıl Allah can. Yada bu. Amin. Allah etsin aydınların. Yıkılsın şu diktatörler. Ne ki? Ha, şolar yalkayın mı kare? Bir ortada bir kanun bağım ba, şoňa göre ýurdu dolandyrmak kynmaý, gavn olur. Gurban Gölüň çöpdüýleri, Gurban Ulustanyň nebereleri, arkada jemagaty, owru kezzaplar, organ işgärligiň içindäki bedenewsler kynmaý kanuny göre, konstitusiýaga göre ýaşamak. Ha? Onu poha otyrsyň o wezipede kyn bolsa. Taşda da gümüň çekde gitdi aray. Bir de zulmüm etme, azabım verme. O kâyürler ama inanmadıklar. Anolyalar, ay o Türkmen halkı ayağa kalmaz. Ay o bu rejim ne için 100 yıllık rejim gördünüz mü? Bağım tarihte. 2020 neçede geçiyoruz? 2027'de geçiyoruz mu? 2035'te mi neçede geçiyoruz? 2025'te. 2025'te kendini gören iyiydin aterette. İyiydin aterette. Ya düğün kurulur mu? Şuun başladık mı? Barıncı gün mü şuun? Dünyanın barıncı günü mü şuun? Bara 2025 yıl geç gidip durgun olmasa onun bizim eramızdan öň diýip bir zat bar. Hani haýty rejim 100 yıl 200 yıl ýaşapdyr o. Ýeri çıkılmala borby. Simbol inna internet diýip bir zat çykdy. Soňky tehnologiýa bu taýda ýamten zat gidilecek bolýan, owruluň gidilecek bolýan, bastyryp süretjek bolýan. Başardan o size. Başartmaýa. Adamlar doydu o arkadağımda yüzler yani videolar çek otur her kim her yerden bir cayının burçu kalıptır onu çekip yatır gelen ok ana o neden ok mu neden ok kömüge dayan deyip yeni bir başka bir tema bir ünün kovulması ok yatır biri 10 saat o şonam gördüm ha ipoteka cay 30 yıllık ipoteka cay yam cayırlıp da geçmen ka yumurluk pro görýäňizde hil yok çünkü hil. Menden sana warynça edilýän zat. Arkadaşa herem şonu ýaly. Hil yok. Hiç zatda. O elitkalarda da hil yok mesela. Ne men uraga o laboratoriýalar hiliniň pessigini tasdiqlap beripdir ha o gelneje. Ana hem üçin jaý tapşyrmakka olar hemme zatdan geçip nemetmeli. Para. Awra diýenne. Para. Hakiki. Han standard. We şu videoda nemede diýä gerek? Men öňkü video ma diýä polis işgärleri aýyp uňalat goýmalar lidiler diýä. Hawa. Polisiýalar onu sany doňarýar. Gözlerin aýyny açmalyalmyşyk. Olar näme edibermeli bizem olar aýtmalyalmyşyk. Olar hökümetmiş. Olar tankitlemellermiş, olar aýtmallarmış. Bolluňyz maşymyza hökümet. Bu sopar reapka muhturlar. Neyse vatandaşlar, men efir yaptım 24%'im galdy. Neler yaptığım yok yanımda. Ýurt aýdyn gelip aýtjak adynız bolsa gelip aýdyn. Gel şu muhturam soňky gitmek hakdyň lawalaly. Muhtur kanalizasyon kapağı nasıl biraz? Han bir port havalayı buraya çık port havalanın muhtur kanalizasyon. Diktatörler plan da etmeň. Bunu içgelir, bunu bitgelir. Bunu içse kanuna gavat gelenok, bunu bitse yine bolanok. Şurada da yüzüne kaytalasan manisi yitip gurrun bolanok. Näme del ayağa alýarsyň, ayağa alın no. Poha otyrsyň, gal ayağa häzir gal. Galla. Gel padvoyskun uğruna. Davay. Sen gel men gallar yani erkekçe gal. Efir açan olun gel şu taýykda kameran açýany. Ine men geldim padvoyska adamlar gelin diýip. Bar şu taýyk. Padvoyskun uğruna barjak mı?
Barjak mı? Sen yani var bilme. Ne porta uğradı. Balon portak körpeden ne hemen başarayan olsam. Sen öldün gelecek Tayan Nuri. Başarayan. Tayan sen öldün gelecek mi? Porta mı başarayan? Nuru var mı ya? Spartak var ya. Nuru varan ok. Spartak var ya. Şu yere sen ait adresini. Şu yere kameran aç. Şu yere. Niran var ya Spartak. Niran var ya. Men wekil. Ayo gelin. Ayo gelin adamlar. Halkagalın adamlar. Götürüp şavurtadın aytalı ama 40 sağa desiyordun. Haramdadı. Kurban kulun taşşağını sor. Bolyami götür. Sor. Türini sor. Haramlar vara. Haramzad. Ölüm onlar. Triyek çekke diye doğru mu şu? Triyek çekke diye ertiden akşam triyek. Ölü narkamana. Narkama. Eceğin Türkiye edebilen de adam lan. Sen ama can fikirme. Senin eceğin hem sikkendir ol. Senin eceğini. Allah kule. Allah kule. Götür yani. Haram. Allah kule. Triyap. Allah kule. Allah kule. Sen adım tutkare şakal. Şeytan gulu diyor ama şeytan gulu on adı. Şeytan gulu şeytan. Allah kule. İblis. Durmuştu ödün oňorman. Allah kule. Dayda dostum barmın taw. Gedaçylyk edip taşerurda gitýäňiz moşgul pisler. Memurlu hükümet yervet. Ejensken sidervet. Sidyallar diňe götüňizde dubin kosa kup tayaklap taklamaly. Bolya yekece soru erkekçe cevap bersen men tiyatra toýjagay. Erkekçe berilecek mi? Efir yapacak gel. 70 yıllık siyasetin o bizgede siyasetine başladın. Bolya mı sen erkek gel beriye erkek gel. 70 yıllık sözünde duran yerin yok. Sen onu yalan dışına mı oturur? Erkekler duracak. Erkekler. Bolya 2023'den 2025'e çeyrek spiserin alın nire de sen moderatörler oturun oğlanlar. Ama sen diyen köşeye çıkacak oğlanlar. Sen nire uğrattın şol oğlanlar. Erkek olan şollar. Kançı tecen vaya fe maşen ne geçen. Sen götürme. Bakıttı şol. Geçen. Götün vasıflarına var hemen Türk'e. Ben Türk böyle götün vasıflarına men yani. Ey kurban Aynen. Zor edecek. Bakıttı da alın kullan. O da adamlar ağzına tikerim. Maşen de. Haramlar. Serdarın kovudur. Ol yaş olun da onun suyu sos. Geçen. Yani hemen Türk haram. Tak kadagan sana gurulamak. Yap kapıl. Men nurul. Katı kuvvetli. Şeytan gulu. Bir soru verecek ko erkekçe cevap beray. Eceğin gurwan gulun aşağını tutsun. Eceğin günahkar mı ya gurwan gulu? Şeytan gulu. Bekliyorsun sana da değişti o soru. İkiğini de mi? Ay siz şonu da gurwan gulun günahkar etmeýäňiz. Eceğinizi kün tedip çıkardyňyz öňe gurwan gulu falan zat diýilmeýäňiz. Bular ejesinin. Onun var Kintliyo'nun. Ejesinin. KKV ejesinin amına qara olan orada Kintliyon ýaly adam ortağı derem böyle. Clean dettiler mi? Aylar. Kurban nasıl oluyor? Aşağıdan oturup Musur aşağıda otur. Sana gurulamak hukuku berilene. Ondan beýle. Men ruhsat bermesem. Gurulama. Ya Kintliyo'na nemesine gelýär maşenik özü maskara bolýar kimin ýanyna. Kadağın umurtbalarına değişli. Geplemek gerek halkınki. Dımmak gedegem sizinki. Kintliyo'na ne diýjegi ejeniken Pedro'y yatan tikkalet ýüzüne ejeniken. Ey Musur sorsana gitti. Serdarın kıyını. Götürsene var yumurtlasını. Netip bolsa arkadaşlar şu yıl ayağa galmaya. Men size aýdýan. Hakiki. Men uje nesip bolsa. Käbir bu nemelere mallym onu häzirlikçe paýlaşyp bilemok ýöne. Siz ýeke dälsiňiz, şonu miýatdan çykarmaň. Tuğulmy sanymyz gatken ýöne çekinýärler. Oňa da men düşünýän her kim yani ne sen onu tanaňok, o seni tanaňok ýöne bolmaz. Ikiňizden bir tarapyň adamsy, bolum bir-biriňi tanamaňyz, soň çekinişip durýarsyňyz. Men bilýän
bir iskaraň başa gelse soňuny takladan ok maksadyna yetmänem türkmen halky öýüne giren ok inşallah. Maksadyna yetmänem öýüne giren ok. Ýa-o. Hakyky. Tagam siz şeýle-de madarlyga iýerip oturýarsyňyz türkmen halkyny, ýaş nesili köpsüni tabletka baglap oturýarsyňyz, şu wagt psikotropny dermanlar bilen ýaş nesili zäherläp oturýarsyňyz. Siz bu zatlaryň hasabyny bermeli bolsaňyz. Soň siz biz biz ýaşlar görüş bölüp gitmeň tarapdary. Ölje bolsa. Boş sürlem ya, nima diňme? Boş sürlenme ya bu. Naharyň ýetene sen o gul ertir işe gitmeli, barınjy onu ertir. Yo, boş sürlem ya, nima diňme? Bar gul sen naharyň gul. Yat, ýrak yat ertirem işe gitmeli sen. Düşdüňmi? Ýrak yat ödüm. Ýerlen turup abi işe geldim abi diýmeli. O başga sen näme nämeň bar? O sen bärde gelip pikirjiň aýdan olup oturýarsyň la ýok. Sen pikirjiň kime gyzykly? Abi. Bu tamam abi. O arkadan saýasynda durýar şolum. Men saňa aýdaýyn. Tamam abi diýmelisin ýöne. Arkadan diýdir ýa şonu saňa. Sımyşlap naharny otur görgüljuk ýaňy işden gelipdir bolýan. Normal adamlar diňç alýar. Normal adamlar bazar gün diňç alýar. 6-njy gün diňç alýar. Gullar bolýan giýje uny işlemeli bolýar. Oğlum kimiň saýasynda hajar kadagly serdarymyň saýasynda. Arkadan Hacedel osla hacı. Haram. Yasama hacı. Falşiv hacı. Çort, diabol, şeytan, iblis. Ahiretiniz doğru olsun Allah'can. Tova dedin yok. Allah'ın yiyip çükürüsünü haramzadeler. Halk ayağa alanın son size tova etmene var tam alan yok men size daýyn. Tova dedip yetişen yok şo var. Oňa çenler siz tova etmeýäňiz. Ondan soň wagtyňyz bolmaýar. Häzir wagtyňyz barka etmeýän bolsaňyz, soňum gerek gel bize. Borun vatandaşlar canınız sağ olsun. Arkadan yumurtkalarını yeni oraya değerler ettim. Arkadan yumurtkaları uzak giyicimine hedel edip yatar. Sizem kelleğinizi isteyen avurup yatın giyeceğin. Kurban nasıl ozladı, nasıl oz? Elinizden gelse de asman çekin. Hemen çekken size. Alo. Selamünaleykümler. Alo. Aleykümselam. Ejeng amını ipsin Nurzen, ejeng amını ipsin gar, ejeng amını ipsin haram, ejeng ken dölü. Ejeng amını ken triyap kalar, ejeng haram nasıl oz? Musur bollu. Görýän vatandaşlar, teret değerli etmeň usulunu öwreniň menden öwreniň vatandaşlar. Değerli. İç yanık gelýär, görgüli. Kelleğini isteyen ağır birazcık köşe şördün şonla. Değerli etmeli, bulur şeydi doğunun. Kelleğini isteyen ağır isteyen ayıcın. Değerli renk doğunun isteyenin şortları. Kırıyak edeceksin isteyenler. Arram edeceksin isteyen şeytanın çağaları. İblisin çağaları. Bolmasın deyip bolan 7 aylık edeceksin sikeyim nereden? Şeydip bular var ha, bular değerli oynamalı adamlar näme onu gördün mü bir adamın başar yani işini gördün mü bir adam efir açıp nämeler edip bilýär. Geceň biz müňler çoğdu nämeler edip bilemdi o adamlar. Siz var ha paket tapman dolanlar taýan. Öz güýjüňiz var ha yaman hafif alýaňyz o näme diýmek türkmençe öz güýjüňiz var ha yaman ejit saýaňyz o siz o. Türkmen halky var ha ejin bir 5 sanak bolup näme edip bolýar ha 500 sanak bolup näme edip bolýar. Değerli edip bolýar bular değerli edip. Men siz var ha arkadan sağa çep yumurtkalary. Siz değerli edermi? Onu becerin. Doktoruňyz inşallah. Değerlemek aýraýyna. Değerlemek prosedurasy dowam edýär. Bejergi prosedurasy dowam edýär. Bami yine arkadan çep ve sağa yumurtkalarından geldi. Arkadan oraya ezyen sikeyim bir kışlanan sikeyinle arkan yatar ya. Kurbana söz. Hayda. Korsa çok kanalizasyon motorlar mikrofon sizde.
Var oldu. Nasozlar. Yüzüňe da yok gurulmana bolun bolya agdyňyz bar ekenler näme Değerlediler o payı. Görýän matanlaşlar. Et Gurwan ulun wara Gurwan ulun meter değerlediýän o men bular. Gurwan ul kim bilen el değerlediýän so. Bular şunu al değerlediýän. Vatanımdasın. Bam aýtjakladınız efire. Zaprosa iyi berýäňiz. Halan user aýtjakladınız. Bam men efir ýapjak çünki öýledir. Gel. Zaryady motor barýar çünki. Ay bol gutoryan çağır giderler. Men aýtjakladım mara eşek. 7 aylyk ejeň kenin berek. Haramına da beýirin. Nasos. Ey yumurtkasından men wara Gurwan ulatýan bolun. Bular çykýar. Siz bilen näme dahildi wara ýoladyň. Gurwan ulun guyrugy näme? Kurbana Gurwan ulun guyrugy ne memi Gurwan ula bassam guyrugy sen mi ya? Sen gymylýan bolun. Gurwan ula bassam bolun sen gymylýan bolun sen guyrugy mi ya Gurwan bolun? He? Götünü yalaya, taşşağını yalaya bular. Nurlamışdyň. Duay. Men bir daha hiç belmi gelip söýänlere sorýan o kelläňiz ýerinde näme söýýäňiz? Men tanam mok adyňyz ýok. Näme söýýäňiz o? Sen ejeň amyna söýüň otýaňmy? Sen ejeň amyna söýüň otýaňmy? Gurwan ulumy sen? Sen ejeň amyna söýüň otýaňmy? Ejeň Gurwan uly. Sen Gurwan uly ejeň sikdimi sen? Serdar olsaň alyna kelmeyjek polisiýa daram däl sen o. Nur sen ejeň sikdimi? Zaya, Nur sen ejeň sikdimi? Nurine gider. Odal yan ya bu nasıl ozlar? Ben Nurine diktim, bağ mı sonra? Men ay erkek iş Ejeng bar, agent bar getro. Ejeng näme? Ejeng kesin ödüň agent ejeng amına yüzüňe wasa otýarlar sen o agentligiňi. Kurbana sos. Agent bolupsoň milli howpsuzlyk maňa video çekdirdim ey. Ha? Bayda agentligiň yüzüňe wasa otýarlar sen ejeng. Milli howpsuzlyk demekse video çekdirdim. Agent bolupsoň çekdirdim ey olay. Aynen sen zayadyňdan biz wasa otýarsa yüzüňe sen kançysa otýardın. Ejeň seni 7 aylyktın. Siz kançyta siz samy Gurwana sozyň nasıl sor yumurtkalarını sor yumurtkasyny wara yumurtkany. Olar agent bolupsoň maňa. Ben şeňi de sik koydum men de. Ben şeňi de sik koydum. Ay sen erkek bolýsa gelä sik koydum ben. Bolmasa näme goýjak? Hamam goýjak. Mersiňe musur ejeň siken ödün gelip bizden gelip. Näme şimdi agzyna siken Ya çekme dostum. Şimdi açak kere onuňam şey dip duran ýoýjak. Bäwen kiýalaga dip, şoda 40 günlük bäwen kemullar senkidan. Yok, meyrem bulaytlara Süleyman Çiğişi'ne ödüm murçuk yal edip yalap boyunay batak oraya keyif verecek daha yok diyerek. Ey adamlar yok adına mar arsa deden olyara yoğun bolun olsun arsa deden olyara. Haydo ki erkek bolyan olsam in olmanyna hiç şu marali al olurdunuz erkek gürlerdiniz o maralam siz yalın var yüzüňizde de ýara müňüňizde de ýara siz yal çortlaryňla. Şuýda aýal maşgala. Şu marali alak mert ayarlagyňyzda ýalkymly salam bolsun, size şöhrat bolsun. Türkmen gelinýizleri ayarlagyňyz sizler has mert ýankyalak ayal köýnek geýen galboy bir topar gutoronlar bara. Kurbana soz. Aýbynda hazırlar çykýa bolun bara menden borly edilýärler ýaly bolmaýyn. Ýöne hakykatdan ham ana ýankyalak gürleýänler bar. Şolaryň müňsüne degýäňiz o. Men size aýdaýyn, käwür ayarlagynyň ina size başymyň üstünde ýeriňiz bar. Allahjan siz ýal inelerimiz, siz ýal mert ayarlagynyň tarihte inelerimiz ayarlagynyň eline ýara galyp urşa gidipdir. Aýanky galyp boýlar. Awa, sünnetçakladyny gelip reklam edýär, sünnetçakladyny. Men üçini goýdum, üçini goýup gitdim men size. Gelle yüzüň açak olar ýaly bolýan bolsaň, olar ýaly. Ona çağırsan pişigi yer ya gücügi yer qow. Ay Allah'ım.
Ey 5% galli davay ey sağ olun ey vatandaşlar sağlıkta görüşelim. Özüňize goýja eredin. Aman ýatdyk. Gurban ulyň ýumurtkalar sizden däl räwelüň ejjeň haramlady bir topar çöp Kurbana sozlar ölüm. Kurbana Stena sozlar kelläni ölüm. bir varlar bilen. Davay sağ olun vatandaşlar. Bolya.